bewepalardan. Gözläp köngül berme bewepalarga. Bak kim wepa görmüş bewepalardan. Goýma özüň yersiz bet jepalarga. Kim behre tapypdyr bu jepalardan. Aşkyň owazasyn dinle daşyndan. Can jebirinden gorksaň barma başyndan. Serişden kim bolsa aşkyň işinden bar habar al gören müptelalardan. Sözüm nesihattyr bir kulak salyň. Ben nesimen sözü haridar kulun. 40 oynaşly hatyn ýagşydyr biliň. Şereňiz köpdilli ket hudalardan. Şerevan tehuran kimge can bardır. Köngül gözü kimin nuru enverdir. Dünýä yedi başly yalmawız mardır. Gaçganlar gutulmaz bu belalardan. Yatma mağtım gülü, aşiretin söyüp. Munça yatajak sen, kepenin geyip. Hacatın taparmy, hocasın koyup. Dilek eden kimse, kul gedalardan.